Salam vatandaşlar, menem öz gezegimde sizin hemmäňizi 8 Mart Halkara Aýal Gyzlar bayramy bilen gutlaýaryn. Size can saglyk arzu edýäryn we çağlaryndan aýry ýaşaýan enelere arzu edýäryn nesip bolsa tirlikde gaýdyp barys we täze Türkmenistany bilelikde gurarys diýip arzu edýän hemde İkleýäryn hemmämize. Canıň sag bolsun. Salam vatandaşlar, salam ayal biz doğanlarımız. Hemmenizi 8. Mart bayramımız, Emekli Kadınlar Bayramımız bilen kutlayan. Bugün hazır ben işe geldim. Benim her gün çalışan yerim, işleyen yerim. Şu aynaları yummalı hazır. Bizlerin her gün edeceğimiz işler bu. Temizlik işleri. Türkmenistan'a sabırlı olalım ayal doğanlarımız. İnşallah indiki yılımızı öz vatanımızda 8. Mart'ları geçirmeyi, bayramları geçirmeyi nasip etsin. Sağ olun. Salam vatandaşlarım, ildeşlerim. Sizi Halkara Aýal Gyzlar bayramy bolan 8 Mart bayramyňyz bilen tüýs ýüregimden gutlaýaryn. Uzaklarda işläp ýören çağaçyklaryndan daşda bolanlary Allahan çağaçyklaryna gowuşdursun. Watandan daşda bolup watan hasratyny çekenleri Allahan watanyna gowuşdursun. 8 Mart bayramymyzy indiki ýyl täze ýyl bayramy bolsun. Haýsy her bir bayramymyzy Allahan täze Türkmenistan watanymyzda bellemek, ulu toý edip hemmämiz agzy birlikde bir yere gelip bellemek Allahan bize nesip etsin. Tekrar 8 Mart bayramlaryňyz gutlu bolsun. Salam mehriban gelin gyzlar, men siziň hemmäňizi getip gelen Halkara Aýal Gyzlaryň günü bilen 8 Mart bilen gyzyn gutlaýan, hemmäňize berk can saglyk, sabr dileýän, uzak ömür dileýän, hemem her ýeňiz özüňiziň maşgalaňyzy, gowuşmaňyzy, maşgalaňyzy agzy birlikde ýaşamaňyzy tüýs ýüregimden arzu edýän. Salam, bütün dünya Türkmen, Özbek, Kazak, Türk ayal gyzlary. Hemmäňiziň yetip gelen bayramyňyzy gutlayan, gutlamak bilen hemmäňize agzy bir baht. Hemişe işleriňizde üstünlük. İzimizdakileram dinç olsun, yurdumuzam asuda olsun, oňatlyk olsun. Nesip olsa indiki ýyl bayramlardam hemmämiz öz ocağımızda gutlamak bize nesip etsin.